Hazreti Ayşe şoň içinde oturýanmış. Her kim soragy bolsa, otagyň daşyna bir ulaqan sütünma, şu mahalla badyr ustuwane diýip, ustuwanete Ayşe diýip, şoň ýanyna durup soraýanmışdykly. Perdede çekigli Hazreti Ayşe de otagyň içinde. Mesele sorasala jogap berýänmişdik. Kur'an-ı Kerim'den, Resulullah'ın sözünden wagda diýänmişdik, nasihat aýtýanmışdyk. Olar da şu sütüniň ýanyna turup hayırlanyp gitýänmişdikler. Hulasa an Abi Musa al-Eş'ari radıyallahu anh ma ashkala aleyna ashabi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hadithun qattu fasalna Aişe radıyallahu anha illa wajadna indaha minhu ilma rawahu Tirmizi. Hazreti Abu Musa Eş'ari aýdýa, Abu Musa diýeni Kur'an-ı Kerim iň awadan okuyan sahaba, peýgamberin şagirdleriniň içinde iň awadan sesletişi. Olay diye biz sahabalar, biz Resulullah'ın şagirdleri her haçan bir zat bilmesek, ay şonu Hazreti Ayşe'den soraýly diýip barsak, şonu açyklap bererdi diýipdir. Ay ona men ne bilemek diýip bile häzir görmedik diýipdir. Bilmeýän zady badyr. Ýöne biz baramyzda diýipdir, her näme sorasak bilmeýän müşkillerimizi hal etip göbererdi diýipdir. Yani hulasa üçüncü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin izdivac eden zenanası qyz oglan wagtynda bütün mümin musulmanlaryň enesi bolan Hazreti Ayşe Siddiqa häzir ýöne öýüne getirmeýe, öýüne Medine-i Munawwara barandan 3 ýyl soňra Hazreti Ayşe balga bolandan soňra öýüne getirýärdi. On gurrunun päg Allah koklasa öwlerde inşallah gelir. Geleyliň Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin taifalary, kabilalary dine çağırýan gurrununa mübarek 51-nji ýaşynda. Beni Amir diýen bir taifaň üstüne barpdyrlar. Olar Mekke gelýär-de her taifala. Beni Amir'da ertişi qawi bir taifamışdy. Kudret bedenileri qawi, öldür vurşmana dayaw, we lem tattabi' limelik, hiç padşah tabi bolmaýanmışdyklar. Öz başına hut muhtar, hiç kim innemäni bir dayaw milletmişdikler. Aham Hazreti Ebu Bekir Siddiq bilen Peygamberimiz yanq taifaň üstüne barpdyrlar. Qawj edip kulak asaýlyň ulukhan ders wa hemmämide. Aham Peygamberimiz mübarek ýanlaryna barıp oturup dine çağırıpdyr bulary. Kur'an-ı Kerim okuyup beripdir. Allah Taala bende bolmaga çağırıpdyr. Aham ola şu dayawlyklaryna dayanıp dünýe diýäniň baýat meňelimde bolmaly, biz dünýäň ýyzyna şu jirip bir pikirleri bolansaň aýdypdyrlar. Era'ayta in nahnu tabi'naka ala amrik thumma azharaka Allahu Ta'ala ala man khalafak ayakunu al-amru lana min ba'dik. Bila aýdypdyrlar ey Muhammed diýipdirler sallallahu aleyhi ve sellem. Bolýa biz sana arka bolayly diýipdirler. Sana kafirlere azady berdirmäý lep öwüňde duraýly diýipdirler. Ýöne sen dünýeden geçenden soňra bize bir dünýeden bir zat ýetýärmi ýetmeýärmi diýipdir. Aya sen dünýeden geçenden soňra padşalyk bir riýaset bize de ýetýärmi ýetmeýärmi diýipdirler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr: "El-emru lillahi Taala yada'uhu haysu yasha." Dünýe diýäniň, mal, serwet diýäniň, ýa bir başlyk diýäniň Hudaýyň eline menden soňra falanyňa ýeter diýip bolmady diniň gurruny iýmeýäsiň aýdýanyňyz diýipdir. Hudaýyň razyçylygy diýip ewesi işmeli. Dünýe ahir gönülmek diýip ewesi işmeli diýipdir. Onda olan içinde jogap goýsa aýdypdyr: "Senden soňra bize bir padşalyk ýetmejek bolsa, dünýe gerekmejek bolsa, näme işimiz bar? Özümüz odoklap, işimiz ýok, bar türde diýipdirler." Şeyhtirip dünýe sebepli iman nesip etmedi da. Mun inşallah işte yeni bir peygamberimiz bir taifaň üstüne barjak, ondan soňra bir qysgaçyk dersin alayly. Yo dünýede gerek ahim, näme ahim diýip agzyny doldurup iman nesip etmän gowy ütüpdirler. Resulullah'ın özünün mübarek huzurun kawk göberdirler. Näme bize dünýe gerek diýipdirler. Dünýe o jerde daram, dünýe gerek ahim diýip